Türkmenistan Ukrainadaky urusdan gaçyp goňsy ýurtlara çykan raýatlar üçin 13-nji martda Polşadan ýürüti uçur gatnawyny gurnaýar. Bu barada Azatlygy 10-njy martda Türkmenistanyň Berlindaky ilçihanasy habar berdi. İlçihananyň işgäriniň sözlerine görä, türkmen raýatlary üçin uçuş mugt bolar, şeýle-de bu reýs bilen 300 adamy çykarmak gözüňde tutulýar. Bu ağırlykda 10-njy martda Ruminiýanyň paýtagty Buharestden Türkmen awada Russiýanyň Ukraina çözmegi netijesinde goňsy ýurda çykmagy başaran türkmen raýatlary bilen ilkinji uçur geldi. 13-njy martda ýürüti uçuşyň gurnalýandygy baradaky maglumat ilkinji gezek 9-njy martda Türkmenistanda pitiklenmedik ýeketek messenger IMO-da peýda boldy. Bu maglumatda Türkmenistanyň Berlindaky ilçihanasynyň nomeri görkezilip 10-12-nji mart aralygynda uçuru ýazga durup boljakdygy belenildi. Ukrainadan Polşa ýa-da Goloýdaky beýlik tebitleri aşmagy basaran Türkmenistanyň raýatlary gurnalýan çykyş uçuryna goşmak 49 15 17 44 57 816 telefon belgisi bilen ýazga durup bilerler diýip maglumatda aýdylýar. Azatlyk bökdönüşde bu belge jaň etmegi başardy. Özüni Türkmen ilçihanasynyň işgäri diýip tanystyran bir erkek kişi 13-nji martda Warsawadan ýürüti uçuşyň amala aşjakdygyny aýtdy. Warşawadan reis şu ýekşenbe güni 13-nji martda malaşyrlar. Uçuru ýerler çalt dolýar. Meniň pikirimçe, ýene 100 töwerek adam kabul edip bileris. Umumy hasapda 300 adam evakuasiýa ediler. Bu Ukrainadan gaçan türkmen raýatlary üçin mugt bolar. Esasy talap raýatlar mundan azal Ukrainada bolan bolmaly. Ýagny öýsiz, öwdarsyz, iýmisiz we pulsuz galan bolmaly diýip Berlindaky türkmen ilçihanasynyň wekili aýtdy. Ol watanyna dolanmak isleýän Ukrainadan gelen türkmen bozgunlarynyň görkezilen belgi bilen has gowusy WhatsApp Messenger arkaly habarlaşmalydygyny hem sözüne goşdy. Bu ağırlykda 10-njy martda yerli wagt bilen 6:45-de Türkmen awadyň aeroportuna Buharestden ilkinji ýürüti uçur geldi. Onuň bilen Ukrainadaky urusdan gaçan 285 türkmen raýaty getirildi. Azatlyň Türkmen awadyň aeroportundaky çeşmesiniň maglumatyna görä, ýolugçylaryň aglaby bölegi, ýagny 200 töweregi Ukrainanyň ýokary jaýlarynda bilim alan türkmen studentleridir. Erdeňdan saat 6:45-de Boeing 777 uçary bilen 285 türkmen raýaty geldi. Olaryň ählisinden COVID-19 testi alynandan soňra olar 21 günlük karantina ýerleşdirildi. Diýip çeşmämiz belledi. Bu ağırlykda adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy Ukrainadan Türkiýe aşmagy başaran ýüzlerçe türkmen raýatynyň hususan da studentleriň daşarda çykgynsyz ýagdaýda galandyklaryny we watanyny dolanyp bilmeýändiklerini habar berdi. Türkiýedaky türkmen diplomatlary ýagdaýlary barada şikaýet edip gelen raýatlaryna Ukrainadan çykan 250 türkmen bozgunyny toplan halatlarynda sondan soňra Türkmenistana çykyş uçuşyny gurnamagy wada beripdirler. Gysga wagtyň içinde ikinji ýürüti uçuşyň gurnalandygy baradaky habar Azatlyň we beýleki garasy neşirleriniň Ukrainadaky türkmen ilçihanasynyň emeli gelen çylsyrymly we howply ýagdaýda watandaşlaryna ýardym bermeýändigi baradaky habarlarynyň ýygynyna gabat geldi. Mundan başga da sühepde Türkmenistanyň Ruminiýadaky ilçihanasynyň işgärleriniň Ukrainadaky urusdan gaçyp goňsy ýurda çykan türkmen studentlerinden çykyş uçurlaryna ýa-da awtobuslaryna minip bilmegi üçin pul soraýandygy barada hem maglumatlar peýda boldy. Azatlyk Ukrainadaky türkmenistanlylaryň ýakynlarynyň Türkmenistanyň içeri işleri ministrligine we migrasiýa gullugyna ýüz tutýandyklary, olaryň 2 hepdäniň dowamyndaky ýüzlenmeleriniň hem netije bermeýändigi barada maglumat berdi. Türkmen News neşri türkmen häkimetleriniň howply ýagdaýy düşen raýatlaryna birden kömek edip başlamagyny, Türkmenistanlylaryň köpçülikli ýagdaýda Ýewropa ýurtlaryndan gaçyp atylgy sormagyndan alada galýandygy bilen baglanyşdyrdy. Türkmen News ýagdaýlardan habarly çeşmelerini talgylanyp şeýle maglumat berdi. Redaksiýamyzda Ukrainadan gaçan Türkmenistanyň käbir raýatlarynyň ýen Polşadan, Ruminiýadan we Germaniýadan syýasy gaçyp sorandyklary barada maglumat gowuşdy. Studentler Türkmenistanda özlerine hiç hil mümkinçilikleriň ýokdugyna göz ýetirip watanyna dolanmak islemeýärler. Neşriň maglumatlaryna görä, Ukrainada entegem türkmen raýatlary bar. Olar köpçülikli ýagdaýda beýleki ýurtlara geçmegi planlaşdyrýarlar. Ukrainanyň Daşary işleri ministrliginiň 5-nji martda beren maglumatyna görä, töwes hereketleri dowam edýän ýurtdan 1700 türkmen studenti evakuasiýa edilipdir. Häzirlikçe Ukrainada galan türkmen raýatlarynyň anyk sany belli däl. Durly maglumatlara görä, Russiýanyň Ukraina çözmegininden öň bu ýurtda 4300-6000 aralygynda türkmen raýaty bar eken.
24 fevralda Russiya prezident Vladimir Putin'in buyruğu bilen Ukraina çözdi. BMG'nin maglumatyna görä 2 milyondan hem asy Ukrain we bu ýurtda ýaşan daşary ýurt raýatlary öz öýlerini terk etmäge mejbur boldular. Ýewropa Birleşigi öz çägine 2,5 milyondan 6 milyona çelini bozguny kabul etmäge taýýarlanýar. Ukrainada direksiz giten Türkmen studentynyň garyndaşlaryna onuň ölenligi barada resmi habar berildi. Türkmenistanyň raýaty Serdar Annuradov mart aýynyň başynda ýitirim bolupdy. Türkmenistanyň raýaty Serdar Annuradov mart aýynyň başynda Ukrainanyň Nikolaev şäherinde ýitirim boldy. Türkmenistanyň Kronikasy näşrine görä 8-nji martda Serdar Annuradowyň ejesine imo arkaly jaň gelip oglunyň ölenligi we jesediniň Nikolaevdäki morgdadygy habar berilipdir. Jaň eden özüni Türkmenistanyň Ukrainadaky elçihanatynyň işgäri hökmünde tanadypdyr. Ol ejesi garşy bolmasa jesediň Nikolaevde jaýlanjakdygyny sebäbi häzirki şertlerde ony watanyna eltip bolmaýanlygyny aýtdy diýilip 10-njy martda näşriň çap eden maglumatynda aýdylýar. 11-nji martda Kiýewdäki Türkmen elçihanasy studentyň ölümi baradaky habary Azatlyk radiosyna tasdiklady. Azatlyk bilen telefonda görleşen elçihananyň wekili bu barada merhumyň garyndaşlaryna habar berilendigini aýtdy, ýöne mundan başga maglumat bermekden saklandy. Studentyň ölümine sebäp bolan ýagdaýlar häzirlikçe nämälim galýar. Türkmenistanyň Kronikasy Annuradowyň maşgylatyna öz hosarynyň ölümi barada azy habaryň onuň getirim bolanlygy baradaky maglumatyň çap edilmeginiň ertesi gowşanlygyny belliýär. 7-nji martda Türkmenistanyň Kronikasy Türkmenistanyň raýaty we Nikolaewyň Admiral Makarov adyndaky universitetiniň soňky ýyl studenti Serdar Annuradowyň Ukrainada ýitirim bolanlygyny habar berdi. Neşir şonda ýigidiň soňky ýyldaky 28-nji fevralda enatasyna jaň edenligini aýdypdy. Serdar Aşgabatdaky enatasyna soňky ýyldak 28-nji fevralda jaň etdi. Ol 3 gün bäri özüniň we dostlarynyň ok ataşyklardan ýerdeminde gizlenýänligini aýtdy. Şondan soň Serdar jaňlara jogap bermedi diýilip neşriň maglumatynda aýdyldy. Habara görä Serdaryň ejesi oglunyň ýoldaşlarynyň biri büzmenlik bilen telefon arkaly habarlaşmagy başarypdyr. Ol ýigit Serdaryň ejesine 1-nji martda özüniň Serdaryň we daşugly başga bir oglunyň azyk we suw üçin ýerdeminden çykanlygyny görüň beripdir. Mundan başga da neşriň büzmenli oglunyň Serdaryň ejesine aýdan sözlerini sitirläp beren maglumatyna görä türkmen ýigitlerini eskerler saklapdyr. Olar resmi namalary barlapdyr we olaryň içalydyklaryny ýa-da olara boyun bolmagy taýýardyklaryny anyklap başlapdyr. Bu ýagdaýlary görüň berýän ýigidiň sözlerine görä, onuň özi we daşugly oglan tasdiklaýjy jogap beripdir. Serdar söwüş hereketlerinden gatnaşmanlygyny we hiç kimiň tarapynda gatnaşmajakdygyny, bu ýere okumak üçin baranlygyny aýdypdyr. Şondan soňra maglumaty görä eskerler olaryň kellelerine halda giydiripdir. Ýigitler awtomatdan ot açylandygyny eşitýärler. Olary bir ýerlere alyp gidýärler. Haltalar aýrlandy. Bu ýagdaýa görüň berýän ADK diýilip görkezilýän ýigit öz gapdalynda diňe daşugly oglanyň bardygyny görüpdir we eskerlerden Serdaryň nirededigi baradaky soraga jogap alyp bilmändir. Olara ýerdemine dolanmak hemde ýuwaş oturmak maslahat berilipdir. Serdaryň ýoldaşlary onuň jesedini görmediler we öldürilenligini tasdiklap bilmediler. Biraz wagt geçen soň büzmenli ýigit jaňlara jogap bermegi besedýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy näşriniň 7-nji martda çap eden jikmejik habarynda aýdylýar we Serdaryň enatasynyň ýetirim bolan ogluny tapmak üçin Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine ýüz tutanlyk aýdylýar. Näşriň soňky maglumatyna görä Serdaryň ejesi oglunyň ölümi barada azy habar beren adamdan çagatynyň jesedini jaýlanyş çäretini we mazaryny surata düşürüp iýermegi haýyş edipdir. Ýöne jaň eden adam ýagdaýyň üýtgenligini elçihananyň hiçsat edip bilmejegini habar beripdir. Şu wagt Nikolaevdäki ýagdaý çylşyrymlydygyna galýar. Şäher köpçülikliň hüjümlere tedi bar bolýar we çerki ýagdaýlar barlygy gaty kynlaşdyrýar. Nikolaev şäherinde Ukrainanyň Çernigow, Harkov we Kiýew sewetlerinde we Dnipro hem Çerkasy şäherlerinde bolşaly komendant sagady saklanýar. Orta 24-nji fevralda Ukrainada söwüş başlaly bäri ýurtdaky türkmen raýatlary beýleki bozgunlar bilen birlikde goňşy ýurtlara aşmaga synanýarlar. Türkmen häkimetleri uruş zerarly helakçyligi uçuran Ukrainada galan türkmenleriň sany barada resmi maglumat bermeýärler. Ukrainadaky ýagdaý barada Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri maglumat bermeýärler. Birleşen Milletler Guramatynyň bozgunlar idarasyna görä 11-nji martda çenli 2,5 milyon adam Ukrainany terk etmäge mejbur bolupdyr.
Türkmenistanda 12-nji martda geçirilýän ilk prezident saýlawlarynyň öňü sürýäsini paýtagat Aşgabatda howpsuzlyk güýçlendirilýär. Käbir bazarlar wagtlaýyn ýapylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň Älemgoşar, Parahat, Azatlyk we Akyol bazarlarynyň derwezelerine gulp asylanyny habar berdi. Bazarlaryň duýdansyz ýapylmagy şäher ilatynyň kiçi azyk dükanlaryna ýykyn etmegine getirdi. Adamlar duýdansyz ýapylan bazarlara baryp zerur bolan azyk önümlerini satyn alyp bilmäni kösenler. Kiçi dükanlarda et, çörek, soğan, kartoşka, yumurta we ýagyal azyk önümleriniň ýetmezçiligi emele geldi diýip bir Aşgabatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ses vermek 12-nji martda Aşgabat wagty bilen ýerden 7-de başlap agşam 9-da tamamlanar. Merkez saýlaw toporuny görä ýurt boýunça 3.434.762 saýlawçy hasabarlanıpdyr. Olardan 98.940 gowrak saýlawçynyň ilkinji gezek ses berýänligi aýdylýar. Şeýlede merkez saýlaw toporuny görä saýlawlary 50-den gowrak halkara synçynyň synetmegini garaşlýar. Saýlaw toporu gyda agza ýurtlardan Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň, Türkiýe döwletler guramasynyň we daşary ýurt döwletlerinden halkara synçylaryň ýurda gelenligini habar berýär. Hasady Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratiýa institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň baha beriji topory 8-nji martda hasabat çap edip gurama türkmen saýlawlaryna synçy iýermezligi maslahat berdi. Topor öz kararyny saýlawlara çelli bolan döwrüň çäkli bolmagy Türkmenistana barandan soň 14 gün möhlet bilen talap edilýän COVID-19 karantin düzgünleri galy berse de saýlawlarda syýasy pluralizm we esasy adam hukuklaryny ösdürmek babatda edaranyň mundan ozal Türkmenistana beren maslahatlarynyň berjaý edilmezligi bilen esaslandyrdy. Yerli we halkara synçylar Türkmenistanda geçirilýän saýlawlary ýurtda ýokary döwlet wezipesini atadan ogla geçirmek üçin gurnulan çäre hökmüne häsiýetlendirýärler. Saýlawlarda başga da ýene 8 dalaşkar bilen bir hatarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesini dalaş edýär. Bu aralykda Türkmenistanda geçirilýän saýlawlara daşary ýurtlarda öz pikirdeşleri tarapyndan hödürlenen türkmen opozisiýa dalaşkarlarynyň atlary saýlaw bültenlerine girdilmedi. Olar merkez saýlaw topor tarapyndan resmi taýdan belli galynan dalaşkarlarynyň sanyna goşulmady. Türkmenistanyň kanunçylygy Türkmenistanda doglan azyndan 15 ýyl bäri ýurdun çäginde ýaşaýan hem de işläp gelýän türkmen dilinde gurulýan raýatlaryň prezidentlige dalaş etmegine ruhsat berýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratiýa institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň baha beriji toporunyň 8-nji martda çap eden hasabaty Türkmenistana ýokary döwlet wezipesini dalaşkarlyk şertleriniň raýatyň ýaşaýan ýeri, dili we işi bilen bagly çäklendirilmeginiň halkara ýolunlara gawat gelmeýändigini aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti wezipesine pikirdeşler tarapyndan hödürlenen käbir opozisiýa agzalary türkmen saýlawlaryna alternativ hökmüne online anketa düzüp pikir soraşyp geçirýärler. Ýurdun içinde we daşyna Türkmenistanyň prezidenti wezipesine öz dalaşgarlygyny ulan eden kandidatlaryň atlary online anketa girdilipdir. Türkmenistana geçiriljek ilk saýlawlar bilen prezident wezipesine gelecek dalaşgar öňümizdäki 7 ýylyň dowamyna ýurda baş tutanlyk eder. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň 11-nji fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisine özüniň wezipeden çekilmek niýetini ma'lum eden soň Türkmenistanyň mejlisi 12-nji martda ilk prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Munyň ýa-ni merkez saýlaw topory ýurtda saýlaw möhümini eglan etdi. Ilkinjilik bilen 15-nji fevralda Türkmenistanyň prezidentiniň ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgarlygy belli galandy. Merkez saýlaw topory 15-nji fevral 22-nji fevral aralygynda 8 güniň içinde 9 dalaşgar belli galyp ýurtda tutuş saýlaw möhümi 26 gün töwereg dowam etdi. Munyň bilen 12-nji mart ilk prezident saýlawlary Türkmenistanyň taryhynda iň gysgaly geçirilen saýlawlaryň biri boldy.